Buluş milleti iňadyndan 5 ýa 6 tane çağa dogurýar. Buluşlar köplükdür. Eger de Mar vilayatyň halky az bolsa, ýagny öz halky watany terk edip, daş öldürip işýän bolsa, onu buluşlar köpelýär olara. Ýöne buluşlarda dokument ýok, dogry belläkleşdirmez. Olar öýleninde ýa-da durmuşa çykanda dogulun şahadatnamasy bolmansoň, zagstan registrasiýasy ýok. Ýagny hökümet ofisial registrasiýa edenok. Çağrı bolýar, çağrının doguluş, ýa-ni şahadatnama elbetde ýok. Eger de bir ýerde gol çekmek gerek bolsa, aýalyň köpüsi gol çekip bilen oklar. Barmak basýarlar. Häzirim şoraýaly tebe olar mektebe giden oklar. Okan oklar. Wagtlary ýok. O görgüler başga daryň işi bilen, ýa-ni öz maşgalatyny eklemek bilen. Häzir Türkmenistanda buluşlaryň sany 100 000 sana habar bar diýip hökümet kasaba egerde alan bolsa, onu hakykatdan hem ýene-de 500 000, 600 000 adam bar diýe olur kasaba alınmadyk dokumentsiz adam bar. Ünsörüm, Türkmenistanyň içinde dokumentsiz ýetýär. Mysal bizim vatandaşlarymyz Türkmenistanyň daşynda dokumentsiz ýetýär diýip görüş bar ne diýer? Şu Gurban we Serdar Berdimuhamedowa garşy. Şo wagtda buluşlaryň köpüsiniň, ýa-ni san hasabyny alyp bolmak statistik ýok, dokumentler ýok. 500-600 000 sanysy bez dokument Mar vilayatyna gezip ýörler. Näme şolar kabyl etdirmokmy? Şolaryň näme kirgitip bolmokmy? Niýe dogula inatysy kim, maşgalasy kim we ýa-ni o sawiýede getirip, ýa-ni legalizasiýa etip bolmokmy? Ýok, o zatlar kime gerek? Ine erkeklerde 10 çağa mysal üçin maşgalda bar bolsa, şoň ýa-ni 2 okuýar. Ýagny 20% okuýar. Olar mektebe gidip päpken tüýrek barýarlar, tüýrek gaýýarlar. Eger bir zat ýazysyň ýazylan. Sovet wagty armiýa gidenlerinde şu ýerde hat ýap bilmän öz guluk ýoluş ýazdyr ýa-ni kenler. Ýadymyzda bolsa, ýagny Sowet Soýuzyna hökümet çağrı mektep atnamaly diýip bir buyruk wady we görkezme wady çağrı gatýardy. Ine şonu buluşlaryň erkekleri gatnaýardy. Ýöne gyn maşgalasynyň köp bölegi mektebe ýeren noktalar. Uruş ýadyr, görüş ýadyr ýeren noktalar. Onuň däpde sorumy, ýa şuraya ýagdaýmy, ýa-da ýürütülüşdiren bir zatmy, onu öwrenmeli we meselen çözmeli. Ýöne onuň hiç bir iş bolmady. Indi häzirim ýa-ni şol ýagdaýlar mysal üçin buluş milleti diňe goýun bakmalarçylyk edýärler. Çağlar goýun sygyr bakyp daşagydy edýärler. Köwüşdi, ýa-ni türtüklüje kiç çağlar oýnap, kösünüp, sowukda, garda, gyşda gedýärler. Ol diýmek, ýa-ni şo ýerde şol owru dogudan sivilizasiýa barmak diýsen bolýar. Sebäbi o Mardan ýa Mar vilayatynyň gelýän sivilizasiýa de ol korrupsiýa. Onuň gelmäni gowy. Şol ýaly şol ýa-ni şoldaky ýaşaýan buluşlara dogudan kömek gerek, hökümetiň kömegi gerek. Näme? Şo ýerde banýysalar ýok, poliklinikalar ýok, tir kömek ýok. Şoň üçin aýal maşgalalar, ýagny ýolutanyň guşga çeldi, aýal maşgalalar bir topar oğullarda öýlerine dogurýar. 20-nji asyrda öýlerine dogurýar. Ýölte tebip aýallar we garry aýallar şonu gidip çağlaryny öýlerine dogurýar. Bir çağda, iki çağda, 5, 6, 7, 8 çağda dogurýar. Gynatan ýagdaýlar şeýle. Elbetde dogulun çağlaryň hemmesi jan sagdym bolmaýar ýa bir zat bolsa tir kömek ýok. Şoň üçin olar öz günleri bilen, şu öz agyr ýagdaý bilen közüp ýörler. Aýalmaş. Sultanbek, Kalin, Pobeda, Gazuki ýolutyn bilen guşgarlykda owurda dogrudan banýysalar ýok. Şo ýerdäki halklar kösünýärler. Bul şunki problema däl. Bul 36, 40, 50 ýyldan bäri gelen problem. Näme Serdar Berdimuhamedow häzir buluşlara ýapyşdy. Sebäbi buluşlar barada eýen bir näçe material berdik we buluşlaryň gahrmanlygyny biz adamy ökül buluşlary ýa-ni gahrmançylyk öňe çykarýarly işläp başladygyny gorkup baryp şöyle owurjak buluşlara kömek etjek diýip buluşlar ýadyna düşdi. Anamy? Indi şular dokumentsiz armiýa gidýärler. Näme gidýär? O Sowetden toğrya vilayet, ýa Mar vilayet ýa ýolutyn etrawy. Şol armiýa ýaşaýan olunram howa spisklerini ber. Spiskden gelip ýernak gidýärler. Şol armiýany utorýarlar, armiýany utorgan son dokumentler ýok. Anamy? Öýlenýärler, öýlenende de ýene de şahadatnama bolmasa, dokument bolmasa, enaty zaktyn geçmendir. Enaty şahadatnama almandyr. Enaty sat bilmändir. Ene şondan şu öýlenende de ýene de zaktyn geçmen, ýene de çağlary, ýa-ni barda ofisial Türkmenistanda ýok. Registrasiýa ýok.
Şeydip şu yani buluş milletinde bir topor dokument problemalar var. Onu eğer de Türkmenistan hükümet Türkmenlerin daşınakı yaşayan Türkmenlerin problemini çözmese yine buluşun problemadır. Serdar Berdimuhammed siz bardınız şöyle. Şöyle baranlar, o cavurman, birinci ben onun administratif problemlerini çözün. Administratif problemi çözse bir topar onun dokumentler legal ne oluyor, öğeler legal ne oluyor, bir topar zatlar eyyam düzeliyor. İkinciden elbette o cay, balnisa, medeniyet öğü, metbuat öğü hem medat gerek sorar. Mektepler, okuyucular hem medat gerek sorar. Şu neçelli siz bir köpük olmadınız sorar. Şu neçelli şunun yerlerinden bağlıklara gad nevden alıp sattığınız onun bir köpük şu iyine kaytarmadı. İnne düğün 8. Aprel'da Serdar Yoğurt'un Uşin arasında attı. Ova yani Sultanahmet Ovasına vardı. Yani Marvel ayetinin Yoğurt'un etrafının imamma genişliğinde teyerde pasiyolu düğün tutulmalı deyip yani çıkış etti. Şöyle adamlar için. Şu materyalları geçmekle yalnızca Nurcan Apa Allah'a Murat bağırda aitti. Gelin şunu seyredelim yine adatlık radyoda şu materyallarda medya kurkulayım. Ondan bir etraf temanlayacak. Мужчина, погибший от пыток в полиции, сам себе нанес смертельные увечья. Это утверждает Генеральная прокуратура Туркменистана. Аламурата Худайрамова задержали в конце 2023 года по подозрению в передаче таблеток Трамадол. Мен başsavcılığın başına soruyan, eğer de şuraya kadar görünmeyen olsa ya çağrı olsa hükman ayırın ekranından seyretmeyen qırağaçın material oturansan bir kıyıkı material ondan videonu doğru bilirsin. Bizim депleşim. Трамадола для дальнейшей продажи. Силовики утверждают, что он был в розыске, но родственники мужчины настаивают, он ни от кого не скрывался и пришел в полицию сам, чтобы доказать свою невиновность. После задержания Худайрамов скончался в СИЗО Марийского вилаята. Как утверждают в прокуратуре, причиной его смерти стал отек головного мозга, вызванный токсическим влиянием лекарственного вещества трамадол, что привело к вклинению в затылочное отверстие черепа. Ведомство отказало в возбуждении уголовного дела по факту смерти мужчины за отсутствием состава преступления. Тело Худайрамова вернули его семье только через 3 недели после смерти. На стопах и спине мужчины остались гематомы от побоев, а череп был сломан. На запястьях и голенях умершего были видны следы наручников. Семья говорит, что полицейские извинялись и предлагали родственникам Худайрамова деньги за молчание. Yine hormatly iletişler, yalnızca biz Alamura Hudayramov'un yani polis bölümüne vurup ölülerini görkedik. Ondan başka da başka adamların tuğletli doğum anlaşı, doğunu video koyup masmeleri koydu. Şunun için şuraya materyallar köp buluşlarla bağlı. Mesela için Mansur Dengel, advokat, jurist, bir topar bir kamçık bolansan buluşların haklarını koruyacak olup onu narkotik atıp türmeye attılar. 20 yıldan kovarak ilk ettiler. O tip türmede. Şu yerde tutulanla yani o meşrutko bolan izolatorda vurup ayağı yani şikayet ettirildi. Şol ayağını becermeyen türmeye alıp türmede ayaklar çüğreğini şolan. Çok neçeli kulu etmediler şonu. Häzir ine marda balita yatır. Men hemme buluşlara yüzlenyen. Eğer de sizde namusun vicdanınız var olsa, eğer de siz doğrudan gelecekte buluşadın yukarıda oturacak olsanız, Türkmen halkı ya bütün dünya halkı buluşadın yukarıda götürmeli olsa, hükman gidip Mansur Mensel'e vururum. Men gelip vururum. Sağ olsun aydın. Sizin haklarınız uğrap şol adam 10 yıllar türmede oturuyor. Onu vuruyalarım, hat yadıryalarım, seni koy verecek, ine gidip arkadan şöhrat, Alabaylı Serdara hayiş ettiyse iden okşam. Ine mert buluş, kahraman buluş. O orada siz militeni vurup koyuyoryanı da ine şolam türmede vurulsa da oğlanlar şuna dayanıp şu yerde kahramançılık görüp şu yerde şol Türkmen halkının mertliğini suud ediyor. Yani şunun için buluşlar men hayiş ediyen iki tane atalı oğlu ve kıyızına inanman bular size ağladılar. Bular gidip yani fundament koyup size cay olacak deyip ağladılar. Pulları yok. Marili yapıyor onu oturmayan oklar. Kaçan başladılar, eyem açılışını geçirdiler. Hem yani yol tamam der. Aşkavat marı yolunu açtılar deyip yani ayttılar, hem tamam der. Doğru. Aşkavat daha şol yolunu yine başlayak deyip yani ayttılar, durdu hemmeden, pul yok. Aşkavat Balkan yolu,
Aşgabat Türkmen maşy ýoly. Dur hemmedan. Pul ýok. Gel sizin uwaňyz bolun. Elbetde ýok. Siz köşeşdir ýaly kino okuydy, spektakl okuydy, uhlak galyň. Indi bol biz gelip size ýanky neme berdik diýip, içinizden hem 3-4 tane yallak çykyp, "Vay arkadaş serdar geldiňiz. Ine biz gowy ýaşar, bize kim zadymyz ýok" diýip ýanky çykyş edýärler. Häzir onu görürdik. Ol beýleki ýaşuly. Bize pensiýany galdyrmaň, pulumuzy niýe goýjagyňyzy bilemdi ok. Giýje güni çağıramada kömek edýär. Kime pul kömek edýärmizi bilemok diýip çykyp ak sakkalyny sallap, bütün dünýä maskara bolla. Şol ýaly ine bu halkynda da oly ýaly adam bar, ýöne az meşhurde çykyp şol ýaly kezzap bizim sistemimizi ogurlap, özüni prezident eden, kakadynyň prezident ýanky kreslosyny padar kalan adam gelip ine arkada gaýtyrýar, arkada şöhrat diýýär, alwaý serdar şöhrat diýdirýär size we yallaklyk etdirýär. Biz yallaklygy goýmaly düýgünden. Türkmen halky, Bulç halky, hemme halky çoğudur, teke, yomut, hemmemiz yallaklygy aýyrmaly. Biz ýargar başlamaly yallaklary. Ýaxşy şow, kim bolsa şow bolsun. Yallaklyk edýärmi? Ýüz bermeli, tüýkürmeli, çağırmaly şonu. Beýlekler çağırmaly. Häzir Türkmenistanda yallaklar ikiye bölünýär. Ýagny öňkü yallaklar. Inni düýülen adamlar bar, halky bolýan adamlar bar, rejimiň hyzmat etmeýänler bar, pul Amerika, Awra Amerika, medallar Amerika diýip gaçyp halk bilen bolýanlar bar we yallaklygy dowam edýänler, ştamgistler, damkratçyklar. Biz ýagarmaly. Köçede geçde yüzüne tükürmeli. Sadaka çağırmaly, toýlar çağırmaly, çağlaryny almaly, çağın çoňu bermeli. Şonu biz aýyplamaly. Ýene aýyplamasak, şondan yallaklyk emeli. Gurur ýanlara, marawak geldi, häzir men kadry okudum. Gurur ýanlara, utanç, bütün dünýä utanç. Gelin serdiň şo kadrlara. Hormatly prezidentimiz bu çary, biraz salymdan Mar şäheriniň halkara towa menzilde gelip gönni. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehirli gaçlandy. Ine şu masal soňra edin. Niýde bar şu? Demäli Koreýede ýok şu dedim. Düwrewap şäherçäniň düýbiniň tuturýan ýerine geldi. Ine inkubatordan çykan ýaly diýerler. Goýanmy? Sizi inkubator salyp, siziň awraňyzy, hormatyňyzy, wyjdanyňyzy hemme zat dökýärler. Ünsörün Huda ýaly ýeközdi. O bir wagtlaryň gelen prezident, sen ýaly, men ýaly, ol ýaly, bu ýaly ýol bolşy. Menejer. Bunu Huda ýol arkada şöhrat, arkada serdar şöhrat zat diýip kim şonu edýär? Biz çenini geçýär. Biz şu ýaly bir kezzap, özüni unutup bilmeýän agyrpyny şermenläni arkada şöhrat, arkada serdar diýip serdar hatawyny görýär. Sen kezzaby, serdar hatawyny görsen, onu geroý etsen, sen Niyaz öldürün ganhory, milli lider etsen, ikide kahraman etsen, döwletiň adamy. Näme o geljem bolar? Hiç adam olmaz.